Gadyrly adamlar, üns beriň! Alyp baryjynyň aýdan sözleri alyp baryjynyň pikirleridir. Ýöne alyp baryjynyň aýdan sözlerinden size gelen pikirler siziň pikiriňizdir. Ýartygulak restoran, Ýartygulak kargo hödürleýär. Sen kim? Nireden? Men Zara, Lebapdan. Haýsy köçesinden? Magtymguly Pyragy. Stambulda näme işläp ýörsüň? Kirpik dakýan Istanbulda. Kirpikçi sen. Näçe manat gazanýaň? Indi başladym belli däl. Çö, TikTokdan pul gelenokmy? Gelýär, no bu aralar köp gelenok. Krizis. Şonuň üçin kirpige başlandyň. Da artık bir iş edinmeli boldum özüme. Mysal üçin, kirpik edip başladyň, näçe manatdan edersiň? 500 lira. Her adama. Ali Murada hem sen kirpiklerini koýup berdiň. Ýok. Ýigidiň barmy? Ýok. Ýan ýoldaşyň? Ýok. Durmuş ýoldaşyň? Ýok. Prosta ýoldaşyň? Ýok. Sen ýeke? Hawa. Näme üçin? E, ýok, göwnüme laýyk oglan tapyp bilmedim, ýok. Häzir şu wagt ýigidiň ýok. Öň bardymy? Bardy. Näçe sany? Sanamadym. Bardy bir iki sany, ýok şu an. Sanamadyňmy ýa bir iki sany bardy? Ýani sanamadym oturyp ýigitlerimi, öňküleri. Köpdüm. Köp däl. Azam däl. Optyň güçli. Ýok. Seniňkiçe ýokdur optym. TikTokdan näçe manat gazanýaň? Her aý her hili, ýagny bir aýda bolýar on dollar, bir aýda 500 dollar. Açyşyňa bagly efiriň. Günde näçe saat girýäň? Ama içim haçan gysdy girýän etmeli iş tapmasam. Saat Ýok ýani onuň. Men TikToka haçan girmesem, sen primoý efirde. No boş wagtym köp öýde, o ýüzden girýän. Etmäne işiň ýok. Indi bar işim kirpik dakýan, indi girip bilmerin efire. Kirpikden köp gelýäň. Da. Şonuň üçin TikToky taşlaýaň, kirpiklere geçeň. Indi boldy. TikTokda pul ýok. Öňki ýaly. Indi özüm işläp tapmaly. Belki seniň wagtyň geçdi. Bolup bilermi şoňky ýaly? Ýok, bolup bilmez. Ýani biraz ýaş pokoleniýa ýoluny geçýändir. Haýyr, ýok. Adamlarda pul ýok, pul gutardy. Şoň üçin o ýaş geçmesilen şey ýok ýani, anladyn sen. Nirden o informasiýa bar, adamlarda pul Bar ýok diýip? mende ýok. Pul bar ki atdylar öňler. Ço öň köp gelýärdi, häzir ýok. Znaçit pul gutardy. Media sferasynda wapşe sen kim? Men tiktokçy Zara. O-da bir hünär. Da, ony da başarmak gerek, efir açyp oturmaly güni bilen. Prosta tak açyp oturaňda pul gelenok-a. Yani öyle. Seniň diýjek bolýanyň, Eý sen, çort, pul at, aýlygyňy alandyrsyň, dawaý pul zyň. Şu gepleri aýtmagy başarmak gerek. Her kim başarýarmy şo zady? Ýok. Men başarýan. Top üç sany tiktoker. Türkmen tiktoker. Nurana Arslanowa, Ali Çarjowskiý, üçünjide Batýok. Şo Marydan. Hawa. Näme üçin Ali Çarjowskiý? Dostum bolany üçin. Nurana Ýöne bir dostuň. Ýöne bir dostuň. Da. Prosto friend, just friend. Da. Başga zat ýok. Prosto salam salam, dosty dosty i wsё. Da. Top üç sany halamaýan blogerleriň. Blogerler? Ähliumumy türkmen media sferasyndaky bar adamlardan haýsysyny halamaýaň? Top üç. Üçden köp halamaýan adamym. Tamam hemmesini aýt. Atlaryny aýtjakkä. Namýok et. Köp. Daý, daý men atlaryny aýdaman sen prosta reaksiýa berýäň. Bolýamy? JC Nur. Gülçynar Täç. Nuran Arslanowa. Abdy Samedow. Ali Murat. Instagram direktiňe oglanlar nähili surat atýa? Surat atanoklar maňa. Wapşe birisi hiç kim hiç zat oklanokmy? Ýok. Men kän giremok Instagram ma. Aňyrda pul ýok, TikTokda bar. TikToka girýän diňe. TikTokda birisi ýazýam, bir zat iberýäm. Ýok. Ony dobawit etmeseň ýazyp bilenok hiç kim saňa. Çatyň zakryty duran. Instagramda toçno hiç kim hiç zat iberenok. Salam, gowumy falan ýagny. Öz suratlaryny iberenok. Ýok. Hemme suratlaryňda, hemme wideolaryňda, daže janly ýaýynda bar ýerde filtr ulanýaň. Näme üçin? Näme üçinligi bu wideoda bellidir. Görersiň soň. Ozvuçit edip bileňokmy? Ýok. Kompleksiň barmy? Ýok, prosto olara öwrenişdim şoň üçin. Özüň halaýaňmy? Halaýan koneşno. Ýüzden näçe prosent? 100. Menden bir sany bar, başga ýok. Dokazat edip bileňmi? Ýok. Ýolda birisi tanap sen bilen surata düşýänem däldir. Düşýäne men bilen. Ýalňyşypmy? Haýyr. Gyzlar, oglanlaram w prinsipe ne po svoýey wole, no toýdan öň surata düşmeýärler. Näme üçin? Birden toý bolmasa garantisi ýok. Şonuň üçin. Surata düşmek gadaganmy? Ýok gadagan. Her kim islänler düşsün, menä düşjekkä. Toýdan öň. Toýdan soň düşýäň. Türkmen gyzlary düşmeli däl. Toýdan öň surata. Sen türkmen gyzymy? Ne, orus gyzymy men? Saçlaryňa sary. Saçym sary. Saç sary saçy söýýän şoň üçin. Batýok Marydan sary saçlyny söýmeýä. Bilýäňmi şony? Bokum iýsin Batýok. O maňa köp ýalbardy liçkadan Batýok ýazdy görüşeli diýip. Ýöne boýy sowsem uzyn bolany üçin men bulaga sokdum Batýogy. Halaňokmy Batýa? Ýok. Top üç sany tiktoker. Nurana Arslanowa, Ali Çarjowskiý, üçünjide Batýok. Batýok. Karoçe Batyr Marydan bolanok. Bolanok. Idealnyý muşçina nähili bolmaly seniň üçin? Ali Çarjowskiý ýaly uzyn boýly, gara gözli, gara gaşly falan. Üf, otur. Öyle. To ýest boýnunda problema däl. Batýok sowsem arryk oglan. Uje başga problema tapdyň. Da. Boýy uzyn hem arryk. Biraz daýawrak bolmaly karoçe. Biraz daýaw öyle. Gujagyňa sygar ýaly. Toçnee doldurar ýaly. To ýest boýny uzyn bolsa normal. Samое glawnoe biraz daýawrak bolsa, Da. ulurak Batok bolsa. ýaly arryk bolmasyn. Güýçli bolmaly. Kaçoklary gowy görýäňmi? Ýok. Köpem kaçok bolmasyn. Batok ýaly arryk bolmasyn. Kim ýaly kaçok bolmasyn. Ortasy da. Düşündiňmi? Jeýtin Ruta kaçok bolmasyn. Hawa. Sowsem kaçok. Da. Batok ýaly arryk bolmasyn, Jeýtin Nur ýaly kaçok bolmasyn. Şonuň ortasy bolsun. Wsё. Karoçe Ali Çarjowskiý bolsun. O-da bolmasyn. Onuň ýaly işte. To ýest Ali Çarjowskiý ýaly ýigit sen gözleýäň, ýöne Ali Çarjowskiý bolanok. Da. Gyzlar. Ýigidiň toçny ýok. Ýok. Wapşe ýok. Hiç ýok. Daže podružskiý ýigidiň ýok. Ýok. Sen onda bäş minut garaş, men azy gelýän. Bolýamy? Bolýar. Alo. Salam. How. Hu. Ha. Indi meni alyp barýan bet bellini. Bet belli nirde? Gördüňmi? Şu taýda oturýar demiş. Gitdi. Gel otur hany. Kim? Kö? Bet belli ýokmy bärde? Ýok. Sen? Senmi alyp barýaň indi? Hawa, indi men. Sen näme? Bet belli işim bardy da meniň zat. Menýu çykarypdy da, ýarty gulak menýu çykarypdy da, şony aýtjakdym. Hany aýdany? Nämeni? Nämeler bar menýuda? Hä, menýuda dur. Maksadaňy ýazan. Tak. Şahpalow bar, kakmaç bar, etli rulet, çeburek, sezar salat. Karoçi, ertirlik menýusy hem çykypdyr da. Syrniki, blinçiki, draniki, kruasan. O enar. Biz iýip bilemizokmy? Ýejekmi? Hawa, getir ana. Hawa, reç geldi. Ofisiant. Ofisiant. Az dur, kaş, işim bar da meň az. Maksatlaryň barada aýdyp ber. Celi, miçta. Şu kirpiye başladym. Kirpi işinde birinji nomerde bolmak. Nu. Nirde? Tapawudy ýok, her ýerde. Stambulda, Mirda, Türkmenistanda. Türkmenistanda, Stambulda. Maryda. Daşoguzda, Lebapda, her ýerde işte. Nu, to ýest tanalan, tanydylar bu en iýisini ýapýo falanyň türkmençesini mi? Sen türkmençe aýt, türkçe aýdyber, men türkmençe subtitr özüm ýazýan. Nu, ş, hemme kim maňa gelsin şu iň gowy kir, kirpi dakýar diýe. Düşündiňmi? Mende karoçe bir tanyşym bar, saňa birinji klient bolýa. Kim? Ali Murat. Bolýa. Men geý aý oglanlara edemok. Ço, geýlere edemok diýdiň? Oglanlara No gays deseň. Oglanlara kirpik dakamok diňe gyzlara. A geýlere dakýaňmy? Geýlere-de dakamok. Biziň agzalara, teswir ýazýanlara, laýk goýanlara, prosto yzarlaýan adamlar üçin özüň ýaşan bir maslahatyň. Ýok maslahatym. Hiç bir sferada opytyň ýokmy? Ýok. Bileniňi özüňde saklajak bolýaň. Da. Gysganýaňmy? Bir maslahatym ýok berip biljek. Janyňyz sag bolsun, puluňyz köp bolsun, maňa TikTokdan podarka ugradyň. Yani öyle. Haýsyňyz ýa-da Zara meni çar diýentiňiz? Alyň, pažalsta. Özüň ýazdyňmy? Mhm. Ýok, oglanlar ýazana da. Men ýazmadym. TikTokda iň gymmat podarka saňa gelen. Iň gymmat? Näçe manatlyk podarka saňa iberdiler? Iň gymmady. 100 dollarlyk. To ýest bir sany samsyk tapyldy, kotoryý 100 dollarlyk podarka alyp saňa iberdi. Samsyk atýan podarkany maňa. Sagdyn adam atmaz. Dogry. Katylýarym. Bir gezek iberdiler. Köp. 100 dollarlyk köp atdylam. Da arada gelýär. Bir, biri var her aýlyk alanda atýar maňa. Adam Umyt. Umyt. Türkmenmi? Hawa türkmen. Adyny tutaýyn belki ýene atar. Hak söz eken. Şey olur diýe. Ýedinstwen şu ýerde dogry gepledi. Ümit Göratdan bolsa aýt. Pul etjeňiz zat. Ýok, özi biledi atady maňa he. Soramalty iň köp atýanlaryň atlaryny aýtsa men aýdyn olaryň ýene atyp otursyn. Hemmesiniň adyny bilýäňmi? Üç kişi bar zaten maksimum ýani sürekli. Tamam atlaryny tut. Tamam. Umyt, Şakir, Arslan, Said Ali. Tamam dört pardon. Ýadymdan çykypdyr bir. Said Ali 5 boldy. Said Ali bir adam. Instagram, YouTube blogerlerden kimi belläp bilýäň? Iyi, iyi tarapdanmy? Ýagşy, to ýest gowy görýänim. Instagram türkmenmi? Instagramda e, şey. Ýa da birinji fransuzlary, potom italýans, a potom türkmenleri. Tanamam men fransuz, italýan unakalary. Tamam türkmenlerden aýdyň. Türkmen. Nazir Habibowyň Nazir hatyny bar işte. O türkmenlerden. Soň Boldy. Instagramdan diňe Nazir Habibowyň hatynyny yzarlaýaň. Da. Diňe şony başga bir de çişik bir gyz bar adyny unutdum. Ay Aynulya mı şony ikisini. O öyle. Başga ýok. Salam salam, kak dela, tudum südüm barmy olar bilen? Ýok, prosto istoriýalary interesno görýän i wsё. Seniň istoriýalaryňy görýämi olar? Olar men meni takip etmiýo. Men olara edýän. Men olara podpisan ýani. Näme üçin olar seni takip edenok? Bilemok. Soramadym. Şu wagt şansyň bar. Ýok eý. Ne важно. Ne holodno, ne gorячо, короче, saňa da takip edýärmi, edenokmy? Da. Olar interesno men görýän olary i wsё boldy. Ýutubdan kimi belläp bilýäň? Bet bellini. Ýartygulak Instagramyny yzarlaýan bolsaňyz, onda siz bilýändirsiňiz, bizde her hepde konkurs geçirilýändir. Mundan öňki konkurslarda biz Ugadaý melodiýa etdik. Bu gün biraz bolsa şertleri üýtgetdik. Bu günki oýnuň ady Siz maňa aýdyň, bu oýnuň ady näme? Manysy şeýdip alýaňyz, üstüne goýýaňyz. Şeýdip alýaňyz, üstüne goýýaňyz. We do beskoneçnosti şu zat ýykylynça. Kim şu stroýeniýany ýykytsa, ýagny stroýkany, jaýy, bilmedim näli munuň ady bar. Kim ýykytsa. Şo utulýar. Bu günki konkursymyzda iki sany komanda bolýar. Birisi Zwýozdnyý bolýar, birisi-de myhmanlarymyz. Ýagny iki-iki oýnalýar. Bu günki ýyldyz zwizdalarymyz Ali Çažowskiý we Zara Mi. Aplodismenty. Itak, iki sany komandamyz bar. Birisi Zwýozdnyý, birisi myhmanlardan. We oýnuň manysyny düşündirýän. Oçurma-oçur. Birtdeme-birtde. To ýest sizden başlasak, şu aşakdan bir sanysyny çykarýas we üstüne goýýas. Hawa. Siz bir sany edýäňiz, bir komanda, soň sizlerden biriňiz çykarýaňyz, toçno tak же üstüne goýýaňyz. Soň sizlerden тоже çykarýaňyz, goýýaňyz. I tak do beskonečnosti, пока bir komanda şuny ýykydyp urunýança. Kim ýykytsa, şo utuldy. Utanlara ýarty gulakdan kuponlar 100 liralyk, a gyzlara Jennet salonyndan 50 prosentlik näme bolýa? Skidka. Skidka, sertifikat. Düşünikli. Dogry dämi? Wsýo, başlaýas. Kim başlaýa? Ýene yzyna salaly. Itak, haýsy komanda birinji başlaýa? Sizler. Sizleňki получается Orel. Ýok, biziňkem Reşka bolsun. Reşka. Конечно, Orel. Başlaýaňyz. Three, two, one, go! Opasny bolýa, opasny. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they older generation. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps Ýokardanam alyp bolýar, şu ýerlerdenem alyp bolýar. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. Bet oýun gidýär, bet. It's too late to try to go Malaya. contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too ancient, Gide-de, gide-de. Uspokойся. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built Gyzyp barýar atmosfera, gyzyp barýar. Wow, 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 wow. Ýaman opasno. Ýo, ýo, polnostýu goýmaly, ýykylmaly däl. Polnostýu. Решающий bolup bilýär. Häzir решающий bolýar. Tak neçe? Bolýa, bolýa. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Edil kitaýski başnýalar ýaly boldy. Shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. Çek brat çek lýuboý sen çek. Çek şony. Wow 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 wow. Lýuboý ýerinden geçip alyp bilýäňiz. Time-lapse etmek lazym. Berekella. Çala üfleseň az gidýär bu. Stolda demeli. Berekella, berekella. Wow, wow, wow. Wow, wow. Nädip dur bu zdaniýe men bilemok. Ýöne dur. Wolşebnym obrazym. Garaş howlukma dur dur. Fundament ha. Durum gapdalda Mehmetden aldy. Ben? Gutlaýan. Zwezdy pobedili. Molodцы, rебята. Saňa Ýartygulakdan bäş sany, bäş sany ýüz liradan kupon Ýartygulakdan. Prям от duşi lýuboý wrah, wrah diýipmi? Lýuboý wagt gelip iýip-içip bilýäň. Saňa jennetlik gözel salony bar şu taýda prям iki metr ýöreseň şu taýda der. 50 prosentlik skidka islendik wagty gelýäň. Kirpik, gaş, dyrnak, lýuboý zat sen üçin. Rahmet. Wsё, spasibo. Gatnaşanyňyz üçin köp köp sag boluň. Biz her hepde konkurs edip durýas. Islendik wagty gelip şu ýaly gatnaşyp bilersiňiz. Sagja boluň. Spasibo. Operator. Alyp gideýinle bu. Gaýrat edeliň. Toý oýnalmaýda. Sizem gatnaşjak bolsaňyz Ýartygulaň instagramyna ýazylyň. Biz şo taýda doly maglumat berýäs. Haýsy gün, saat näçede näme bolýa we ýakynda prizlar gaty gaty bet boljak. Şonuň üçin hökman hökman gatnaşyň. Sen kim? Nireden? Men Zara Lebapdan. Türkmenabat şäherinden. Haýsy köçesine? Sen kim? Nireden? Men Zara Lebapdan. Bir yana bir yana gara men adama dolgy garap bilmen yani etkileniyorum bir hili bolama. Men başarýan. Aynen. Ýüzüň ýokmy? Bar ýüzüm. Karşymdakiniňki ýok. Näme problema bar? Ýok problema. Köp durup bilemok da gözüň içine. İşte garap. Utanýaňmy? Da. Ýaman utanjaň gyz men. Поэтому. Aşak garap dur onda. Daway. Maksatlaryň barada aýdyp ber. Celi, meçta. Işläp öý maşyn hemmäniň arzuwy ýaly işte öý maşyn almak falan. Baý bolmak. No baý mm. Prosto maşyn almak. No jaý maşyn. Bolmajak zatlar bular aslynda da. Bar maksadyň maşyn almak we jaý almak. Ýok ýa, meň maksadym dur dur muny soň şeý adam maksat nime bolar? Surata düşýäňmi toýdan öň? Men toýdan öň hiç zada-da düşemok. Toýdan soň surat, albom, wideo. Ýa natöre, sizler paroçka emesmi? Ýok. Wapşe tam şury-mury tam tiharýa iş zat zat ýok. Men dewuşkalaryny tanamanam. Hä, o saňa öz dewuşkalar barada aýdyp berýär. Da, hepsini tanaýaryn. Birisi barada aýdyp berkä. Ýok. 50 lira ber aýdaýyn. Bermen emesiň toka. Ber ber ber. Nime aýtsam bolady mesela sen maňa örnek. Hayır nime bir, bir zat aýdyp ber. Nime mesela yani. Hemme zat. Hayır ýüzüňe siňdiremen hazir. Aýt sen maňa aýt nime aýdy bilemen. 50 lira däl. Birem 100 dollar. Dostumy satýan 100 dollara. Ikide iki sanysyny satýan. Kimi? Iki sany dewuşkasyny satýan. Sen bir topar dewuşkasy bar diýdiň. Aha. Hemmesini hem bilýän diýdiň. Da, lýuboý birisini satasan. Nasıl sat, nämesini sataýyn düşünmedim. Ady, familiýasy, haýsy köçede ýaşaýa, näme iş edýä Ali Çarjowskiý bilen, nähili edýä, näçe sagatlap, Kimi wagtlap, näçe minutlap sagatda edýä. edýänini bilemok. Prosto bilýän to što gyz şu gyz bilen wstrečatsya etýä i o bilen i wsё başga hiç zat hakynda bir bilgim Ä, ne ýok. interesno, nä bu? Aýdytan gepine karar bir zatlar aýdyp ber ýani. O informasiýany bize näme eder o? Az kellesinden gelen informasiýany aýdada, näme-de. Jelepdi. Tapça gül bilen wstrečatsya eder diýdi, ne o, ne gyzygy bar? E, sen sorapsana. Men saňa polny informasiýany soradypman. Men aýdy bilinmän biri hakda informasiýa. Ne aýdy bilmişsen? 100 dollar berilöten. Zaten sen hakda gidöten gep. Alyp bar senden bolanok bardas. Seňçe edip bilemok indi men. Mençe boljakmy? Ýok. Kimçe boljak? Özümçe. Özüňçe kim boljak? Zarina.